Jappaklar. Kırk dokuz, 50, 51, 52. Ey, yanlıştırdın ay. Yer ol ya, nün. Yer ağam, indi näme oýnamda okmay? Deyin Jalali. Meniňe atma, men gittim. Ey, bu näme? Hani göreli? Nädip bärik düşdük ha? Berdi gaty çuň. Halaf etmeli, bolmasa helak bolar. Howa doganlar, çykarmaly. Näme diýseňem janly janlara. Hani gel. Ey, gulağıma basma. Ey, sere savrak bolaysana. Menen tek yetip bilemok. Berti çuň. Yappak o yetip bilemok diýä. Jappak dolanydyňa. Men ellerim ýadady. Durun. Elime tüküreyin. Sen hiç yerin ağırtmadın mı? Hislat bolunup, yönünü edip çıkarız. Malallay, şeytanlay. Vah, beýle gylygyny bilen bolsam, birine satyp 5 say görerdik. Dur nire barýaň sal pogulok. Sen nidiňe bu gowy eşek diýip, men näbilen muň beýledigini. Men mundan artyk çydap bilemok. Muny atyp öldürerim kem diýen. Eşek diýeniň mydama eşekligine diýe. Mun satyn alan ağlar eňler ýörer. Ýör durma. Maňa kulak at. Gel diýin çalal, bolmasa ýakylýan. Hak söz aýdýan. Ot ýakyp çöregi ýeli. Yugos, doganlar eşdiýäňizmi? Ey gowy adamlar, kömek ediň-de çykaryň bizi. Gowy adamlar? Sen gowy adammy? Ey, ýokarda kim var? Kömek ediň. Ey, gowy adamlar, kömek ediň-de çykaryň bizi. Kömek ediň. Tapdyňyz gowy adamlary. Nädip giren bolsaňyz, şeýdibem çykyň.
Şeýle. Ey, siz nire gittiniz? Saklanın. Biz berde hazine taptık. Hazine? O ne el hazine? Bir kuyda altın taptık. Kuyden dan, bir kirek dan. Çekin. Seret, kuyda küçücüğüm molsa qatı ağırda deken. Çek, altın yengil bolan o. Görýän welin berde çörek ýejek bolýan ekenler. Bar git. Keyjek. Hani kuyda, hani altın, nire yok ettiniz. Hani cogap berin. Eger size altyny beren bolsak, onu siz bizi çıkarmadyňyz. Gulak goýun. Altyny o yerden çıkarmaly, deňje paýlaşmaly. Sen näme diýdin? Hiç el deňje diýen zat bolmaz. Sen bulara göz gulak bol. Men aşak düşöýün. Sana aşak düşmek bolanok. Sen çiýişip. Gowdy men düşöýün. Han saklan. Berkirek saklan. Saklan. Samsaklar. Beh, ağır eken. Gelin. Ýadadyňyzmy? Diýinje alalyň. Hani elimize tüýküreliň. Doganlar. Bir de acayip nahar garaşýa. Beh, köpden bäri et ýemez okdugaý. Bu taýdaklara akşamlygymyza da ýetjek. Yalançılar, çıkarın bizi verden. Вы слышите крики из ямы? Они, наверное, там проголодались. Çukurdakları sesini eşdiýän ne olur azygypdyrlar öýdýän. Eger çıkaysam bari atıp öldürürün. Musulmanlar, Qaröy bilen geçi yitirim olan çapbaklardan galan zatlar. Gowa adamlardy. Dogry aýdýan İsa ağa, dogry aýdýan. Ata-baba däp destura görä, çapbaklaň zatlary hakykatdan deňje bölşeliň. Olaň jaý cennetde bolsun. Amin. Şeriatın kanuny şeýle. Kime gerek olar ýaly Qaröy? Geçem gathor. Ey, olaň bar zatda. Siz şunça atlap nirede bolluňyz? Ýagty jahany gezdik. Salam bossan. Ýöne öz awaňdan uzakdan bolsaňa suwçyp ganypam bolanok. O jogyň ýylsam ýok. Görsen nähili bolupsyň? Ne hili? O wadan. Siz edi ýeri gezip ýörsiňiz. Asydyň zatdaňyz aňyrda paýlaşdyryp ýörler. Olarda nireden garnas bolsun. Olar yetime. Olaň agysyny aglajak adam ýok. Wah oglonjuklar. Olaň ejelerem ýokdy. Daýy nireden bolsun? Musulmanlar. Siz hemmeňiz bilýäňiz ahyry. Men olara kim digmi? Men olaň atalardım. Doganlar, bize kakada tapyldy. Howlukmy häzir ejemizem peýda bolar. Wah, meniň eýjejiklerim, men olary iýdirdim, geýdirdim. Siz bir bilsediňiz, men olary nähil gowy görýärdim. Men başyma bollun hotlar, çapbaklar 2 ýyllap bulara biýlerini ýagyrmany işlediler. Qaröy bilen geçi çapbaklaň iki iň ýakyn garnas hökümine kelek baýa bermeli. Jappap, olar biz häzir geday goýarlar. Sen näme eşitmediňmi? İşan agaň aýdanlaryny. Bizini cennete de düşdük. Cennetde bolsa hiç saat gerek gel. O ýerde ip içilenok. Ola hedileken. Çapbaklardan ýene bir dutar galypdyr. Bu kiminki bolmaly İşan ağa?
Men pikirimçe bu sürüne owaly dutar, owaň içinde iň garyp adama bermeli. Maňa gerek gel. Yok, maňa da gerek gel. Gerek gel maňa da. Iji, hana çapaklar. Çapaklar. Vay Allah, bu çahanny nämeler bolup ýör? Edi oğadaşlar, bizden tek cennete gitmek islämiz yok. Bizim en tek berde galasymyz gelýär. Ever men getireyin. Bu erkek kişiň etmeli iş däl. Hiç sade düşemem. Ничего не понимаю. Когда вы Ulalongda düşünürsün. поймёт. Nesibedenden iň çağalar. Tanrı yalkasın telvece. Horlumuzdan yana kapırgalarımızı sana vermeli. Alan, iň. Inni siz ne edip ýaşajak? Hemme zadyňyza kelek baýarly. Ziyan yok. İşler. Canımız sağ. Elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Ho, elimiz gözümüz avat. İşten kaçmırız. Biz işten korkumduk. И работы мы не боимся. Ola gowly bolen, siz gysganmanam bileňiz. Bir döwüm çörügüm il bilen paýlaşýaňyz. Çapaklaň ýüregi ak. Очень добрая душа. En esasım biz ağzı ver. Dört bolsoň pagda. Salamu aleykum. Aleyhisselam geldican. Gel, geç. Ahire ýygyňyza dolandyňyzmy? Men azajyk ýün getirdim. Yarata alın. Goýuň eken, hal çiterin. Goýuň eken, hala çiterin. Duzuňyza, çöreňize Taňry ýalkasyň. Doýan ýeriňde dokluňy siňdirme diýipdir. Sag boluň. Звезды. Beh, Как мы yıldızlar edildi Abbasi ýaly, olar näçe çeker ay? Kelek baýym pulum asmanyň ak yıldızlardan azal. А почему Näme üçin garyplar baýlardan rehimlik ha? Baý bolanda bilersiň de. Hani ýaksaňyzlaň ýorgunuňda tümülüň. Beh. A biziň ýorgunumuz ýertek. Ire
Ondan giyce de deyip bolana. Yatsana kakasy, gaharlanma. Azıgan mı? Haruluk. Yuşrak bol, goňşulary ördüýän. O jaýda gyýdy ýatyra. Bossan. Süýji uykuda ýatyr. Biz näme ýerkäp? Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Men ýeňmi çata örgün. Мне рука. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Salamu aleyküm kaka. Salamu aleyküm Ece. Sağlık menim. Bismillah. Pala uyacak bolsaň der dökmeli. Hötürüňize taňyr ýalkasyn. Kakaten gaharlanýan ýaly. Bir hayalar. Men nireden size kaka bolýamsym? Özüňiz aýtdyňyz da, men bulan atasynyň ornuny diýip. Sizi gözüm görmesin. Ölen bolsaňyz gowy bolardy. Meňe ölesim gelen ok. Inni ähli owaç, size biziň eni atamyz diýär. Kellemi ağırtmaň, size näme gerek? Bolýa oyun bir maza iki. Biz 2 ýyllap talabanyňyz bolduk. Hasaplaşaýdyk diýär. Bayağı. Howa hasaplaşdyk diýär. Bayağı. Biziň geçimiz nerede? Siz biziň rahmet hakkymyza sygyr berjek diýdiňiz. O nämeň sygyry? Hey menem oňal söz berermi? Hele getirmeň hasap taýagmy. Geçiýini men siziň bergiňiziň ucundan aldım. O nämeň bergisi? Bu ýa siziň bergiňiz. Bu ýerde de eden işiňiz.
Berde hemme zat bellenendir. 50 gocak taza. Yüz ahirin kelek bay. Ha ulostyrma. Anha kertik bara. Soňam mal ýatagny bejerdiňiz. Täzesini sallyk. Onu ýerden täzemiş. Gamsy çüýrek gidip durar. Siz täze gamşy gysganlyňyz bizden soň könesini ulunykda. Dogruda ödüňe de gamys köne diýäňiz. Näde bolsaň ýatak täze bolsun. Hänni göreli. Men size işiňizde näme tölerin. Bir jübet ädik. O nähili ädik? Gowa don 40 küýde çal, 20 tamdyr çörek. Mene 40 däli 20-ni bilýän. Menne ýazylgy dur. Hani siziň ýazgyňyz? Hani? Ine şu ýerde Siziň baryňyz aç. Siziň ähliňize de çörek bermeli. Hamala siz maňa bergili bolman, men size bergili ýalla. 2 ýyllap men öz agdymdan ketip size iýdirdim. Siz öz çağalaryny aýagy gowy hasaply söz berişiňiz ýaly sygyry bize beriň. Men haýyş edýän. Siz nädip ketip bilýäňiz? Aýdýan adyňyz näme? Men öýümden çykyň, ýeň ýoluklar. Yer bolýa. Tfu. Hayt, ýeň ýoluklar. Doganlar kömek edeliň. Badara barýança göterseliň. Men garrapdyryn. Size tölerýän zadym ýok. Taňry ýalkyzny aýtsaň bolýa. Ey, sizi gawuna gel. Kime tüýçi garpydy gerek? Kime tüýçi garpydy gerek? Kime garpyd? Kime enha tüýçi garpydy bar? Ýaşuly, näme söwda giden okmy? Волнуйся, Ясули, мы сейчас продадим твои арбузы. Sen gaýgatly ýaşuly biz häzir garpyz satyp berer. Tüýçi garpyz gelin alyň. Kime tüýçi garpyz gerek gelin. Tüýçi garpyzyň iň gowusy, tüýçisi tölede al. Noş bolsun. Tüýçi, gaty tüýçi garpyz gelin. Gelin ine tüýçi garpyz alyň. Gelin. Kime tüýçi garpyz gerek? Gelin. Tüýçi garpyz, garpyzyň iň gowusy, köz ýady gyzyl. Gelin, hani töläňdi alyň, iň noş bolsun. Tüýçi balýaly garpyz. Gelin hani adamlar, gelin. Görsene bossany, ne hil obadan gyýz bolupdyr. Ýöne çopan oglunyň ýanyndan aýrylanok. Ýaňrama, ente bolar bergilerini üstünler. Merdan, han gowsynla saňa ýaraýarmy? Hal gaty kiçi ahyryny. Biziň öýümizde hasul hallar bar ahyryny. Entek çağa da, diňe halyny görýär. Uzyn gulakly eşekde. Gelin hal satyn alyň, iň gowy halylar. Gelin. Odan haly gözel zat. Sen leylek görüpmidiň? Leylek bir aýagynyň üstünde dur. Eger bu gözel gyýyr haly bilen bile beräýseňiz Hani söwdaňyzy goýun. Ýaşuly, gelin hataplaşaly. Alaçy köp. Siz maňa ýene de kömek ediň. Ýaşuly, wagtymyz pullanam gymmat. Bolýa, puluňyzy alyň. Bu halyny görseňizler, şeýle gözel haly, muny satan alan adamyň öýü bagtly bolar. Teredin, nähili owadan nagyşlar, teredin ahyryň adamlar satyn alyň.
Gelin. Men onu alyan. Men alyan. Näçe? Men halini alyan. Durun etek, durun, men alacak. Yok, men alacak, men aldymeýem. Yok, almadın. Getir, men alacak onu. Al selveci. Sağ ol. Eger sen bolmadyk bolsaň biz näme iş ederdik? Ene, tüýjün awap. Sen näme iş edip ýörsiň salpygulak? Eýtem sen jappaklaryň ogurluk etmeýänini bilen okmy? Endi bar da ruly kate. Näme gerek? Ey musulmanlar, bu ýat ýurtlaryň sözüne kim dilmaslyk eder? Men muny düşünürip biljek welin gaty yaramada işdiýän. Men siziň hyzmatyňyzda hojaýyn. Endi bar da trudy saka. Kenzi bir trundy saka. Понимаешь? Oňa kenzi bar gerek. Kenzi bar halwada. Näçe? Но сначала... İlki bilen saka turunda. Ol ilki bir dadyp göräýsen diýä. Bolýa, alın. Taramburu. Hojaýyn o sen halwaň süýjü däldi ýa. O ne her tüyçü delmisin? Ödüm ýaladym ahry. Menkiden gow halwa bolmaz bütün wagtda. Iň gow halwadyr. Adamlar, dadyp görüň. Ne hil tüyçü halwa? Muňa beretiňle, men halwam tüyçü däldi ýa. Hani gummor sördün? Halwan, kişmisin, bu balın muzun kim töler? Kim ýen bolsa şondanam sonra bala sen özüň idin. Kişmişem eşekden talap et. Kim bilýär berkem o saňa töler? Men näsem kem halwa ýok. Balwa ýalandy kişmiş direksiz ýetdi. Kim men çeken riýanyň öwüni nolar? Kezzap. Men sen hökdandan gelerin. Ýaşyl tukat bolma. Sen aýdýanyň dogry. Biz sen çeken ziýanyň öwüni dolarys. Oňa derek al şu eşegi. Mappak. Görüň okmy? Gaçaly. Näme tapmady öýtdiňmi? O biziň eşegimi dogrulady. Men ogurlamak. Beşek men kim däl ahyryny? Atar nädir? Vay öldürýärler. Tüt. Крапа, смотри! Çapbak. Seret eşek durup geläýdi. Останови! Ay Emel sen. Сбежал. Sen tüýjü durmuşdan gaçyp gaýtdyňmy? Ay näçekde? Gelen bolsaň bizi götürüp alyp git. Doganlar durun. Büwenne kıyın bolýar. Wah, arkam diýilim. Поможем, брат. Doganlar kömekleşeliň. Ýaşul salam aleikum. Salam aleikum.
Getir ýaşul men gadaýyn. Ey sağ ol. Sağ ol. Taňry ýalkasyn. Ýaşuly. Ýok olan kim? Hani? Ey Allah! İşana men ýüzümden o dünýä iýbere göri. Men miroň sakkalyny töýün. Eşdiýämiň Allah! Ýadyňdan çykarma. Näme seredişip dursuňuz? Çaltyrak meni çaýlaň. Goý, dir adam jaýlap bormay. Men bir eýämi höllüm. Çitýan entep bermeden ölenim gowy. Iň soňkuça toklaýmam, işan algysynyň ujundan aldy. Bir derek goýun üçin öljek bolmak näme gerek? Ýaşla akyl öwredörden senen tek ýaş, durmuşy bilen ok. Sagalam göz ýaşyny süpürmänsiň. Men ýada garastym. Goýun maňa bir gudujuk gullap berer diýdim. Ýene ýyl geçer, ol maňa ikide gullap berer diýdim. Sirwol ýa. Ýöne goýun ýok ahyryny. Ey, näme diýjek? Çaltyrak gömüň. Sen näme tehellür etdiňmi? Kelleme kum guýýan, gözüme düşäter etjek. Aýakdan maslamak gerek. Sen hakykatdanam onu gömmekçimidiň ay? Ýok, men öletim gelen ok. Ine muňa pul nädip tapar kagay. Aha. Dur. Ine, tapdım. Не горячая. Soğudğan näl gerek? Он всему Ey kudreti güçlü Allah. Sen maňa 3 tane kümüş tümen oklasana. договорились. Şertleşdik değil mi? Стоит у меня Yöne öňünden duýdurýan 3 tümendir. Az bolmasın. Söz berdiňe. Söz berdiňmi sözüňde tapyl. Yöne 3 tümen bolmalydyr. 2,5 bolsa alman. Eşdiýäňmi? Hele o gedaý örle öde sadaka dilýär. Alman niwem jedele diýär. Şu gedaýlar gaty hayatsız bolupdyr. Üstüne adı olsa Alman niye? Bunu kim anlar? Hani orijinallığı erik getir, tinak göreli. Seret, sen sözüňden dänäýmegin. Düýn gepleşişimiz ýaly. 3 tümen bolmalydyr. Şondan az bolsa alman.
Yok yok, yine de ver. Men anlasam gov olmaz. Bölegim yok diýen mi? Не ты говоришь нет? Allah Tağalan bölegi ýok diýe. Ben esdiýämiň. Düşünmedim. Erti gelmeli mi? Yöne odağa çekmeye göre. Onu gepleştik. Ertireçelli hoş. Senin bana yine de bir tümen bergin madır. Hova hova. Ay, ay! Ay, musulman çağatı. Men pulumu gaýdyp berä. Biz oýun etdik ha. Dur, biz oyun etdik. Allah bilen oyun edilen neler? Allala, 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 allala. Ah! Aha, sen tuttum gerek. Näme üçin men gowrumy gömdüňiz? Men ýene gömüljek, gazyň. Yaşını. Ine bu koyun için işani verdi. İnni bolsa ünküňizdenem has gowy koyun satyn alın. 1, 2, 3. Sen pek ýüregiň var. Ey oglum, sen adyň näme? Men kim üçin Hudaýa taqdim etmeli? Bir de cappaklar diýerler. Çapaklar, oğlum koy sizi Allah yalkasın. Ömrümüz uzak olsun, Allah yalkasın. İne demen. Sen nerede kan kapıyorsun? Pul kazandın. Neye kazandın? Yeterlik. Onda näme? Yere bir zat boljak da, getir pulu. Ay bizden garibim var eken. Men pulu oňa berdim. Salamu aleyküm hormatly İşan ağa. Salamu aleyküm. İşiniz ileri bolsun İşan ağa. Hudaý size awray bersin. Köşeklerim nire uğradıňyz? Mihmançylyk uğradyk gelin kimiň çağırny ýatdan çykypdyr. Görsene men molaýmaýyn. İşan ağa mihmançylygamy. Yok işlemäge. İşlemäge näme işlemeli? Ha bir küme gurmaly. Maňa kelek baýan kyal küme gerek. Sen gurup berdiň da ahyryn oňa. Menem soňkuça tölerin size. Oňa süfelenim dok. Oýnajak bolýaly. Bir işden gaçamdok ýöne eşegimiz aç da. Ýanyň ýok, eşeňiz doýurar. Biziň eşegimiz akylly janawer. O bizi iýmetek o tyýmyň golaýyny barýan nädir? Beýle bolsa men size de samançyk bererim. Biziň eşegimiz saman ime ya oňa çörek bermeli. Gir verin İşan ağa. Yer bolýar, tüweleme oglanlar. Allah höň rahmetine münasip baha berer, çapaklar. Koy Allah sizin eliniz bilen bersin ne? Ay, garşylygym ýok. Goý gepleşsimi diýaly bolsun.
Ay näme bize galan işin mehetdeli bolmadylar. Ene de alın rahmetiniz üçün. 4 torba şeýle gepleşildi ahyryn. Gepleşilerine üstüyle Allah sayattır. Ine alın 4 tavra dip nide tapyaňy? Goý şaýat gelip kiminkiň dogrudyny aýtdyn. Şu bolguda üçün Allah'ın bincalyk etmek näme gerek var? Ine 3 tavra diýdim, başga wagt gunam ýok. Biz 4 ahyryn. Allah ya meňeliň bilen oňa berdi. Hey çürüge getirmiş. Hiç yok bol. Yok bol. Bol çaltyrak entek o ýerinden galmanka. Eşejigim bolawöri. Şol eşek maňa berin, men o näçegim bilýän. İşan ağa arkayın bolun. Oleýam hakynally. Eşekden nämäni gaty görjek? Uf. Ya dedim kellem ağrıya. Näme birden kellem ağrı berdi? Akıl irarlı ağrıya. Näme üçin eşegi berdik? Sen näme jappaklaň hemişe adamlara kömek edýän unutdyňmy? Oho. Bu nire var ya? Degirmene var ya olaýmasy? Dogry. Biz şeýtip otursak o ýere iň soň bolup bararys. Joş. Bir erti daha yetäýmese. Jappak, dur men ýadadım. Geldiğinizimi de alalylar. Belki sana araba getirip bermeliler. Gowa bolardy. Kömek et. Hani girçine? Girçine. Ten aýdýanyň näme dogun? Men eýtip yeterin. Öz başym çararyn. Gir diýil ýa sana. Ha. Hudaý berýän bolsa näme üçin almalylar? Kaka, halta ağır. Men bir özüm bunu götürüp bilemem. Hey, ıtkınsız oğlan, oňar ýanadyň ýok. Bol. Hey, yalaňaçlar. Näme tutoklap dursuňuz? Sizinki däl ahyry. Yok bayağı. Suwalanmadan ki buğdayım. Görkezibem bilerin. Han suud etjek bol. Ani gadyrdan adamlar, saýat bolun. Ani göreliň. Bu ýerde kimiň mamladygyny biler. Tawur Keretden. kakacan. Degirmene kösemen getiräýdiň. Hay berekella, baýdan üstün çykdyňyz. Nire goýmaly? Bu kimki? Kimin köreýdýän? Senki? Al. Ýolda bir adama duşduk. Şu ýere getirmegimizi haýyş etdi. Gellimi? Howa geldi. Aýdame. Una haba. Belki çörek ödür edersin.
Ey, ona seyredin. İte gowherdaksan ite mağlar gowherem. Побирай. Bular öğretli öylerine gelen ýaly passarsa otyrlar. Üýlüň çöregini ýetdiýen oklar. İyiliň çöregi tüýjü de. İyi ver, biz çöregi kıskanamdyk. Это тебе мама. Ejem muny taňy berdi. Maňa zat gerekki. Bu süýçü kesmiş ahyryny. Al sana. Al ayır. Смотри, Eşeğim olsa tüýjü zady bilýär. Gelmeli wagtyny bilýär, biziň munymyz akylly haýwan, sen arryk ýabyň däl. Men atym hakyky akalty katy. никогда Ola şoň hiç wagt golaýlaryndan geçmändir. Geçmedem. Hiç wagt. ветра летит. Akmaklar, men atym kuşyaly çe, yelenem çalıp gidýär, olan birem ýerimden yetmedi. Yetmezmi? Men dogrym, hiç kime muň ýerimden yetmedi. Men yeterin. Ne edip yeterdiň? Sen işiň däl. Hani sen atın var mı? Sen yoksa da eşek bildi sapsakmı? Belki şoň bilen giderin. Sonra da senden olacakma cedel ederin. Eger de şu attan olsun, men atmam, kırbızda olmam sana koyan. Bir halta un bilen şu eşek cedele koýan. Bolya, gep şu yerde bolsun, şu at yarsalı. Erti yarşar ýaly, talpyklok diňjini almaly. Bolýarmy? Bolýarmy? Только смотри, не раздумай. Я-то не раздумаю. Şiradi, ýöne sert gepiňden dänäými? Bolya. Sen näme? Oň ýerden yeter nöýdýäňmi? Kellämiz bar, bir zat oýlap tapar. Eşekdemi? İki eşekde. Hangi feredinle, o üstünde bir tüngü däre. Hay vay. Hana, mappak gelýär. Ay, hediledip gülstüler o. Hene. Hey, kimden olacak? Bilen tok görür, kimin odanny. Hani. Ola ha oň üstünden güldürmäge gelýär. Yarşa başlaýar. Eşek at bilen yarşýa. Tanış bolun. Yarsyalar. Hani eşek bile çapsyalar. Eşek todan yugdur da ene Всех приглашаю свидетелей. hemmekisini çağıryan, men şu atımı koyan. Hava, seret han göreliyim, ne hili gülkünç eşek bile at çapsya. Hayda cappak. Hani görel vakali. Yetiydin yetibilsen. Едем! Gelye. Çaltırak ol. Hani hayda. Çal, telyen ertin, çaltırak ol. Hay gel ya, ya, bol gelsin. Hay, veredin ona, veredin. Çaltırak. Ay berekella, birinci geldi anha. Hay berekella.
berekella. Görün bunu, görün anha. Men aytmadım mı o kadar deyip. Görün, ay berekella. Görün ha bunu, görün. Seyredin men ilki vellim. Ay meni koyverin. Koyverin meni. Atını ver, atını ver. Давай коня. Getir. Men sana deydim mi? Отпустите. Koyverin meni. Koyverin. Sen kalkın bile bize rahim ettin mi? А вы с папочкой нас пожалели? He? Beytben ahırı beytben beni. Çare. At sakla. On atası bilen gurle söyleyeyim. Hey ululu on olmadık deyteni. Tide näme gerek? Näme işi gelini berik? Bayağı. Gurle söylük geldik. O nämen gurruňy? Bizim siz bile gurruňmyz bolmaz. Bayağı sen bir parasatlı adam ahirin. Biz seni ağırlayacak bolmaz. Biz sen doğunum, sen atıngam qaytarıp bereriz. Yöne şunun için bize sığırı ver. Biz onu öz zahmetimiz bilen kazandık ahiri. Hut öz doğunum üçün sığır vermelimi? Aklınızdan adaştınızmı? Biz sana batırakçılık ettik ahirin. Doğunum atam sana beriyat. Sığır olin bize ver. Siz hiçsat almarsınız kezzaplar. Bayağı. Biz tutulmarız. Atı satayırız. Durun. Tam fakat çörögön merliyere. Men oğulcugum. Bu biri diýhetbe. Oğlunun göwnüne degdiler. Elinden bir işem gelen okmu. Sen aýdýanyň näme kakasy, inha öýlense akyllanar. O cedelleşip ayağına mutturur. Sen buna burada adayt. Hey şun yal tampa bir kıyız veren tapılar mı ka? Biziň algydarymyz bar ahiri. Birisi üçin bossany bermeli bolar. Wagt bar eşin kakan gakaryny getirmekde. Bossan, sığır özün al. Hocalukta erkek kişilen öz aladatı bolýar. Dogry, mal yatak kurarız, ot getireriz. Bize günne bir kuyda süt bersen bolýar. Bolýa men razy. Biz süt jagal içeriz, a sen bolsa sığır sagarsın. İşimiz gaýtdy. Gyýdym bagtymyz ýatdy. Biziň dadymyza kim ýetişer? Iti, näme boldy? Kelekbay ogly pelwany sana öýürjek bolýar. İşimiz gaýtdy. Olar sen algysynyň deregini aljak bolýar. Доченька, бездолят нас, заберет тебя за наши долги. Bu näme ok? Razy del. Не плачь, Ağlama. я кое-что придумала. Miniyem oýlanım. Kelek baý ağlarız. Здравствуйте, Сильведжи. Salam elik telbeje. Gele boren hormatly mehmanlar. Bereket versin. Sag salamatmysyňyz? Allaha şükür. Hemmimiz gowuluk. Hormatly mehmanlar, gelin, geçe görün. Doyduk, gelin oturun. Стойте, зайду, дорогая. Это весьма Bu tumar sen gözden nillen gorasın. дочери своей я довольна. Очень. Doydukcan, men öz gyýdymdan gatyrady. Pelwana gowy gyýdy ýetjek. Ol dogry, ýaş gyýdy ýüpege çolar. Kelek we ýaş çatynjalar üçin täze agoý tutur. Sen gyýdyňy gowy ýere berýän selbeje. Kelek baýlarda seniň gyýdyň jennetde ýaşan ýaly bor. Elbetde, elbetde edil jennetde ýaly bor. Adamym toýu ýyda çekmäň diýär. Eger garşy bolmasaňyz,
Men gaýdy ertiýiriň ödünni öýe alyp gitjek. Men suwy deýnije. Goýal biziň öýmede bagyt getirsin. O sizin gaýdyňyz şeýle gowy. Oň taý ýok. Inne garynlaş hem bolluk. Bu ýerde bir zada bar. Gyýyr geldi çopan höýýär ahyryn. Bu toýa pätgel berip biler. Men tanayan uduýun moly aýdyma gowaýdy. Adam çalýa. Geldi aýdyma aýtmasyny goýmaly, düşnüklimi? Oň dogorlaryny alyp gider. Şeýsek aýdyma aýtmasyny goýar. Ýöne azrak bolýar. Bary ýogy 14 sança ahyryn. Bizim üçin oň peýdasy ýok. Ýöne İsa'nın sürtünü bakýar ahyryn. Şobabotda o ýerdenem alyň ahmal bolaýman ýöne. Ýöne İsa'na degmejek bolýar. Wah, näler islemdi o. Men İsa'ndan gaty gorkýan. Diýany ýok. İsa'ny bilmez. Ödem sürüými oň goýunçaklarını goşar. Basym bolun, bostana guda bolup durlar. O nähil guda bolup durlar. Gelle basymrak habar bermeli. Ýöne men obadan çykyp biljek gel. O näme üçin? Bostanyň ýerine men gelin bolmaly. Şeýlelik bilen men gow hawara garaşýan. Biziň bilen käni istalışdyk. Pul hem Allahdan alamdy o. Bular galtamanlar özlerine minip baryanatı kelek bayın kıy. Hani otur bol, basın bol, bol basın. Bol basym. İlk on daňmaly. Bol, men näe diýersin? Sen kimi daňýan? Bu men kellem ahyryny. Getir eliň ber. Çaltırak. Gelli! Gelli! Geldi! Gelli! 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 Gellican, sana näme boldy? Zappaklar, berik gelin. Taladylar, sürüýüne gitdiler. Özüň saňa man gardyň dämi? Nähil gorka. Biz oğurlar gördük. Delili yok. Gelli. Olar daşa giden näler? Sen goýluňy taparys. Gel. Etiyeli bişipdir. Häzir datyk görür. Etem süýje kene, ýaşazyk mal ekeni. İsa'nın goýunyň eti süýje mekeni. Kimmeň mülk
hükme girmeye hette diye. Kim yakıp küle uğrarın. Bizi bağışlan, biz häzir gideli. Biz bilmänler sen mülküňdüňni bağışlan, biz bilmänler. Hormatlar wagt, häzir gidýär, häzir. Rahmet. Этот Джаббай, это их дочь. Çapaklar ya Allahu. Сейчас я их Ayağını teret. Belki ruh beni bağırlayanlar. Häzir gider. Eyvay, yuvasırak, ennam mağırya, men ayağım kaŋırma ahirini. Eyvay, boğuyaňa men boğdun eyvay. Beytme ahirinim. Zat bolmaz, çıdardın, ölmürdün. Doğanlar, bişiptir. Gelin märi. Wah, men maşyma bu näme görkü boldy. Mün gowdygyny olar bize yine de akşamlık pişirip koyupdurlar ha. Jappak, maňa da bir bölecik et ber de. Çapaklar, maňa da bir bölecik et bereýin. Men sana diýdim ahyryny. Sen näme diýdin? Sen maňa diýen o ahyr, men sana diýdim. Näme diýdin? Goýun oğurlamalyp diýdim men sana. Çapaklar, goýbereň de men gaýdyp etsek gel men oğurluk etmeýin. İşan bolaryn men. İşan hakam talaňçy. Gelin üçin niýetlenen öý bos. Belki gyýl gaçyp gidendir. Tuğsu golaýsyny toýa demeňden ok. Hey ýigitler. Hani boluň hani? Beýdip durmaň. Gapy hakyny beriň. Gapy hakyny bermeseňiz gelin almarsyňyz. Şeýle. Tutun hani tutun. Ene. Ine, alın. Öz oğlumuz için hiç dadı kıskanmaz. Yap bak gelin giyimini giyiptir. Maskaraçılık. Yencerin. Geliniňiziň saçy gyrkylgy. Muňýalat biziň owamyzda bolmanly. Näme? Çappak ýüzük takynany bilen, gubbal takya giýneni bilen gelini meňdiýämi? Edil bossanna. Ötün akşam gelip meni kelek baýyň oğluna alıp bermek üçin guda boldular. Gaýnenem bolsa dogatym bolsa ogat berdi. Sen nämeň pikirini edýäň? Men üstümden gülmek isleýämiň. Maňa bergiň berdiňmi? Şonu unutmaň. On goýunyň ählisini şu wagtyň özünde getir. İşan gelýär. Musulmanlar, siziň gyýkylyňyz, okuňyz Allah halamaz. Bu ýerde näme boldy? Näme gyýkylyňyz näme? Telveje bilen jappaklar bizi ağırladılar. İşan, men oğlumy öýermek üçin bostana söz aýtdyk. Oň ýerine bolsun ha, şu şeytan gelipdir. Eger şeýle bolsa, goýul bergisini bersin. Sen olary bergin barmy? Aýt. Boyun gaçyrman. Allah men bagışla görsün. Biz şu ýagty jahanna bergilenmedi bermelidir. Ýoksam bergidar hiç wagt jennete barmaz diýip Allah aýdýar. Sen Allah'ın emrini berca edýämiň?
berja edilen ok. Men häzirin özüne öz algymy almak isleýän, hayal etmän. Seretin çapaklar gelýär. Вот баран. Ene goýunlar. Kelek bay bilen hasaplasyn. Gelli, sen wagtyna geleýdiň. Hiç haçan men gyýdym sen geliniň bolmaz. Inha da biziň bergimet. Al kelek bay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ha? Han turlu? Bu adamlar kim bu jabbaklar mı? Näme üçin olon talaňçylar ýaly ho? El aýag daňyl golu. Biz ogurlar hem talaňçylar, biz garakçy, hormatly insan, bizi goýber, biz inni gaýdyp ogurluk etsek gel. Biz düzeler. Gaýdyp etmez. Oy, biziň dilegimizi gudratly, güýçli Allah istin. Bu goýunlar menki, bular men oýnlamagyryny. Olar öz goýunlaryny heret bu menkiler ahyryny, menkiler ogurlapdyrlar. Bizi bay mezbur etdi. Biz ogurlajak däldik. Sen ogry, goý, sen jezaň özüň Allah bersin. Biz ogurlajak däldik ahyryny, biz günäkär däl, biz ogry däl. Ogry kelek bay ogry. Ur bir ayağı, ur. İne. Kaçal, çaltırak kaçalı. Hey. Вот они. İne. Hakyky gelin bilen öýlenýän ýigit. Adamlar. Toýa gelin, toýa gelin. Hemmeňiz toýa çagyrýan. Al balam, ýolda gerek bolar. Taňry ýalkyzyn selbeji. Bostan sag bol. Goç ogluňyz bolsun. Sag bolun. Sag bolun. Ýene duş ýançak, hoş sag bolun. Ay, o yerde kim var? O otlar vasalap ýör. Vay, kösekler asıl bu siz midiňiz ey? Nire uğradyňyz siz? Görnähil duş sugay. Nire gitsen ol öňüňde. Yok, Häzir kaburgazmagy haýyş eder. yok. Inni men öledim gelene ok. Saatlygymyzy deň paýlasalyň. Enhä, men goýunlam. Wagt geçer. Sürüyüm köpeler, sürüyüm var men. Men durmuşum gowlanar, köseklerim. Siz maňa elmidama saatlyk getirdiňiz, umyt berdiňiz.